Дорогие туркменистанцы, идет 2026 год, это год огненной лошади. Это год, с которым, символ которого соприкасается лично с нашей семьей, с моим любимым мужем. Поэтому я желаю, чтобы этот год принес нам удачу, победу, здоровье, чтобы мы наконец-то освободились от этой тирании, от этого диктата. Лошадь – это наше животное. Это то животное, с которым переплетена жизнь моего любимого мужа. Hormatly vatandaşlar, yetip gelen 2026 yıldan kutlayan, täze ýyl her öýe, her ojağa sağlyk bilen agry bagty durmuş getirsin, ırskal bilen döwlet getirsin. Täze ýyl biziň bütün halkymyza azatlyk bersin. Ol bularynlara garaşsyzlyk diýip, bir ak mermer jaý salyp, ya ak maşin mindirip, ya bir topar ýaşyllary geyindirip edýän bulanmara spektakly däl. Hakyky azatlyk diýilýän ata-baba türkmen ýaşap ýördi. Şol azatlygam şu haýwan bilen, şol bedew bilen türkmen atsyz türkmen nälir? Hiç tariham ýokdur atsyz. Onun için täze gelýän ýyl şo näme ýangyn atyň ýyly. Belki Hudaý Allah agry berip biziň halkymyz azat durmuş görsün. Hakyky azatlyk görsün. Ol zalimlaryň gelip ýören ýerine hiç açan azatlyk ýokdur. Kimden azat biz? 30 ýyllap bir eşeğin gurruny daňylan döýýalak milletine ýerine wara eşe tezini çykanman kimse wara ýalakalap gün görýär, kimse ýurt taşlady. Bir giden adamam türmede otur. 30 yıl bir taraflığı bellediler. 200 adam överdiler. Türmeler dolu. Onun için azatlık değilyen şol haçanla türmeler boş olsa. Adamların gidecek yolu açık olsa. İslam yerine. Yine şoma azatlık değil ya. Birege mihmançılığa gidip karşı katnaşıp yine şoňalyk ýaşaýan adam azatdyr. Şoň üçin dine ýoly ýören biler, derdi çeken biler, zalymin zulmüni zynnyna oturan biler. Men şo zatdan hemmeti geçem soň siziň hemmeňizi ýüzlenip aýdýan adam şu hakyky azatlyk gelsin, azat durmuş gelsin. Şoň üçin 2026 yıl azat halal yıl bolsun inşallah. Bular sebebi haram. Haramlar yok bolsa halal durmuşan başlar, azat durmuşan başlar. Gelýän yıl kutlu bolsun, düşümlü bolsun, ırskally, döwletli bolsun inşallah. С наступающим 2026 годом. Täze kutlu bolsun, düşümlü bolsun. С наступающим годом лошади. Täze